Resul aleyhisselamdan şeýle rowaýat edipdirler. Kıyamat günü 9 topar halk puşmanda bolar. Emma peýda etmez. Owal Qur'an okanlar Qur'any unutsa, ikinciden özüni dileg edip özüge etmese, üçüncüden gabrystandan ösde doga dileg etmese, dördüncüden meçhide girse, tahiyyeti meçhid namazyny okamasa, beşinciden cuma namazyny okamasa, altıncıdan alymlar mesele bilse bilenlerini halka ýetirmese, yedinciden iki kişi ýoldaş bolsa biri biriniň adyny soramasa, sekizinciden her gije ýigitligini gapyllygy bilen ötürse, dokuzuncudan özü tok bolsa goňşusy aç bolsa oňa tagam bermese. Resul aleyhisselam aýtdy: "Goňşuýynyň goňşuga ýagşylygy üçdür. Owal gurbunyň çatdygyja ýagşylyk etmek. Ikinciden goňşudan tamakinçilik etmelik. Üçüncüden goňşuýyny agyrtmalyk. Eger goňşy şunyň ýaly bolmasa, onuň dawaçysy gakdagalla bolar."